Bugün cedelli mesele. Cedel şeyler BMW yol tutuculuğu mu ya da Honda. Men sana Honda diyen, yani BMW sözcüleri hükümünü siz bana BMW'ni suud edip bilmeýäňiz. Hatta häzirki döwrüň BMW 4 gram işleyen modelleri Honda modelin iň prostoy bilen ýarşyp bilenok. Şo meselede yol tutucuk meselede Honda bilen deň gelip bilmeýär. Komentarda arkaýyn ýazyp bilersiň, giňişleýän jogap berem. Men bu zady näme üçin diýen, asliyetine hakyky dünýä derejesindäki maglumatlaryna da Honda'nın yol tutuculuğu dünýä standardyndan öňe geçip başlady. Ol bir. Ikinji meselesi Honda Civic. Men geçengede gar ýagyp durka tejenden gelýär. Men geçengede gar ýagyp durka avtobandan gelýärkam, gar ýagyp dur, yer buz, roller ruşnoy çeken ýagdaýynda da Honda taýanok. Bul ana barlyk edilen dat, oňa söz ýok. Honda minenler size de değişli. Honda minenler şoloyunu palibom edip görüntüňiz ya Honda'nın yol tutuculuğu anamdar olan üçin minilýär. Onu Honda ikinci bölüm bilen dogam edýär. Honda'nın ikinci bölümine başlamaka avtobanda test edilen Honda Civic çağırdı görkedeň. Onu soha videonu oýbratok. Honda. Ene bu men jançkam. Şuň bilen baglanşyk ýytadyk waka gurungareýin. Tejenen gelýän geçengedeki garda öňümden gar ýagyp dur, ýol buz. Indi ýaş oglan bazı ýollar taýyryň gelýär. Ýöne saňa Honda uhat berenokden. Rolu saga ya çepe urulyp ruşnoy çekýän amman oňa hedillik ýok diýär. Garyň içinde taýmaýan maşin inde görünüm därsiňiz Honda bilen siz ýollan çykylmaýaňyz. Honda Civic modeli Honda'nın Avray oşan modelleriň biri. Ne bu bolsa Honda Civic Sport 2020-nji ýyl ýürüýte komplektasiýa. Maşinne hiç ýagdaýda degim ýok. Gerek diýen adama WIN kodyny uradyp bilýän. Baha ýagdaýy ören amatdyl. Aýny 10 ýaram öli wagt ýa-da ödüne degen baha. Garap taýlanaýyn diýsen, ýolda bu nähil maşina diýip sen bilen ýarşma islegini her bir adama duýdurup bilýän ýeketek avtomobil. Onda size garaşja. Eger bilýän bolsaňyz biziň videolarymyzda soňuna çenni görseň, videoň soňunda size sowgatlyja konkurslar garaşja. Biziň ýakyn ýol biznes we sowda prolajeniýamyzdan uly bolmadyk sowgatlar size garaşja. Soragyň jogabyny ýa-da ýarşylaryň netijesini gazanyp bilseňiz. Onda ikinji bölüm bilen dogam edýär. Videoň geçengedeki bölüminde näme diýipdik? Honda şeýle bir avtomobil motoruny ýasady diýdik. Indi motor diýsem Honda'nın bir motor ýasady başga çaraýdan Honda şeýle bir avtomobilleriň ýüregini ýasady, dvigatel ýasady. Amerikanyň maşin bazarlary ýuwaşlyk bilen Honda'nın dvigatellerini satan alyp başlady. Ilki Chevrolet geçdi, soňra Land Rover, soňra Ford. Häzirki döwürdäki BYD dünýä derejesindäki iň howpsuz maşin hasaplanýan avtomobilim häzir Honda'nın dvigateline geçdi. Dünýä bazary, Amerikan ähli avtomobil bazary Honda'nın dvigateli bilen öz maşinlaryny adalýarlar. We ýyly 1941-1945 Honda'nın elbetde her bir adam ötüş döwrüniň bolşaly belli bir derejede ýatyş döwrüm bolaýmaly. 41-45-nji ýyllarda bilýän bolsaňyz Ýaponiýa şol döwürlerde iň köp ýitki çeken döwlet Hiroşima we Nagasaki şäherlerine 2 tane atom ýadryny bomba ýaryldy. Atom ýadryny bombaň netijesinde uly helakçylyk we Honda'nın motor dvigateli zawodynyň belli bir bölegi ýok boldy. Ämin. Izde galan belli bir bölejigi ören uly sklady ýedi Honda şol döwürlerde we belli bir bölegi galdy. Indi Toyota pursatdan peýdalandy. Toyota ilkinji bolup Honda'nın ýanyna geldi. Odaram depressiýada zawodynyň ýarty bölegi ýok, uje ýarty bölegi ýok. Toyota Honda'nın ýanyna geldi, onu galan ýarty bölegi satyn aljak, ýöne bir şert bilen. Näme şert? Şerti şeýle, motordaky ulanýan demiriň formulasyny berdi. Şo taýda eremeýänçe bir demir oýlap çapdy-da. Bu arada da birinji bölümini Honda'nın birinji bölümini aýdyp geçendir. O ýerde görüp bilersiňiz Honda'nın näil motor ýasanlygyny we şol motoryň formulasyny soraýar. Saitiro Honda ýanky ýitki sebäpli odalam depressiýada innen bir iş gerek geldi diýen ýalrak bir çökkün ýagdaýa düşdi we özüniň firmasyny we özüniň formulasyny Toyota satýar. $1 milyon hasabyna, bary ýok $1 milyon hasabyna Toyota satýar, ödüm öz ýaşaýan welaýatyna gaýdyp barýar. Elinde $1 milyon bilen dolu derejede depressiýa. İşlemäne höwesi ýok, ýaşamana höwesi ýok. Bar başarýandady. Näme? Ýekeje başarýandady we gije günlük
Şol owan adamlar bilen sake içmek. Sake şo Japoniýanyň bir içgesi tuğdan ýasalýan eken. Sake içenden soň uruş döwründen soň adamlarda maşinam ýok, ýagdaýam ýok. Owada ýekaja baýwa, olam Saitiro Honda $1 million we o $1 million möhür dostlar bilen içip gutorup barýar. Her gün akşam sake içýärler we öýlerine velosiped bilen öýlerine gaýdyp gelýär. Ýöne şol içýän zatlarynyň ýeke tak agramy bar eken. Köp içsen aýaňa berýär we ýörät bilen aýaňy kontrol edip bilen we tigrem turup bilmejek ýagdaýa gelýän ekenler. Şo ýerde Saitiro Honda bir dvigatel motor öndürjü hökümine bir ideýa kelletine gelýär. Näme üçin men tigre turjak bolup kösenýän? Dvigatel ýatap bilýärkam diýe. We tigre şeýle bir kijijek dvigatel ýatýar. 50 cm kub razmeri bolan, bu näme? Beýlet 50 cm, beýlet 50 cm. 50 cm kub razmeri bolan bir kijijek dvigatel ýasaya. Bir at güýji bolan kijijek dvigatel we bu dvigatel tigre ýöredýär. Asyetine şul atışyň taryhyny aýdyp beren. İlkinji dvigatel bilen ýörýän tigre elbetde Honda oýlap tapmady. 1869-njy ýylda Fransiýada oýlap tapylan ilkinji moped modeli ýöne oň dvigateli ören uludy. Şo tigre süreninden luç özüň süreniň gowy ol oýlap tapylan tigre satywa girdirip bilmedi. Honda nämetdi? Honda dünýä derejesinde nomera 1 dvigatel öndürjü, professor diýip bilersiň, professor diýip bilersiň. Dvigatel öndürjü Saitiro Honda kijijek dvigateli bilen tigre ýöredip başlady. We bul oýony stressden çykdy, depressiýadan çykdy. Men näme üçin şunýa zatlar edip bilýärkam? Yine de täzeden öz dogduk mekanıma gaýdyp geldim we yine de täzeden içke özüm urdum diýip bir özüne gelýär. We şondan soň galan elinäki puly näme ulanandyr diýär. Honda Technical Akademiýasyny açdy. Honda Technical Akademiýasyny açmagy bilen ähli sake içýänler indi tigir turmakda kynçylyk çekanok tigir arkaýyn özi ýörýärdi. Bu asyetini ilkinji bilen eden bady özi ýaltanly. Kösönüp tigir turmaýyn, tigiriň ödümen öýmek istinidi we bul dünýä derejesindäki bazara goşulyp bilmedik biznesi bazara goşdy we şul adam bilen bile Yaponiýanyň 41-45-den soň düşen krizisini galrmana uly terge berdi özüniň akademiýasy. Akademiýada ilkinji başarılan iş 1947-nji ýyl 1947-nji ýylda özüniň ilkinji Type A mopedini ýasady. İlkinji avtomat hereketlendirjisi bolan tigirni ýasady. Mundan soňra 1948-nji ýylda Type D modeli bilen motory, ýani dvigatel biraz hatam beter güýçlendirilen dizaýna geçýär. 1949-njy ýylda bolsa EM biraz mototsikl dizaýnyna geçip başlady. Bahada döwük baha diýär. Bahada döwük baha. Näme üçin uruşdan soňra garyp adamlara minip biler ýaly paçdy tigiriň bahasyna. Sebebi Hondanyň çepelinden gelýärdi. Material ýatamagam, material öndürmegem, gara diýene bir zat etmegem. Şeýlelik bilen Hondanyň motor biznesi başlady. Şeýlelik bilen Honda Technical Akademiýa 1953-nji ýyla çenli Yaponiýanyň EM 30%-ni özüniň ýatan motorlaryny mindirdi. Gözüňizde gelýär, tutuş ýurduň 30%-i EM Honda motoryny minýär. Honda krizden çykdy, kelleti ýerine geldi, hemme zat ýer ber, inni kelle biznes boýunça işleýär. Men egerde Amerika öz motorlarymy mindirsem, men yer ýüzüne öz motorlarymy mindirerim diýär. Amerika öz motorlaryny satmaly, onu nädip etmeli? Ýekeje edip boljak ýoly bardy. Ýewropada her ýyl geçirilýän dünýä derejesinde motor ýarışlarynyň, mototsikl ýarışlary geçirilýän bir ýarış bardy. Şol ýarışda birinji ýer aldan dünýä bazary sen motorlaryny satyn almana mejbur bolýan eken. Bu näme etdi? Ýeketek şol ýarışlaryň karoly Amerikanyň motorlarydy. Amerikadan şol şu ýyla çenli motor ýarışlaryny ýeňiji bolan hemme motor ýekekden satyn aldy. Şo ýerde 12 sanak motoryň modellerini satyn alýar. Ýeňiji bolanlar da edenler gow sowdasy bolan motorlar ýekekden satyn alýar. 12 motoryň 12-sini öz eli bilen sökýär we barlygdan geçirýär. Bu motoryň näme ütköşükligi we birinji ýer alýar. Bu motoryň näme ütköşükligi we adamlar köp satyn alýar. We şeýle bir dada gelýär.
adamlar näme şunýaly sowatsızmyka şu motora pul berýärliýär we täzeden dizayn edýär. Özü 6 sanak motor öndürýär. Motor 6 sanak motor ýasady ýa-da 6 sanak motory sürmäni sürücü tapanyk. Sebäbi näme? Sebäbi dünýä derejesindäki iň howply ýarış Ýewropada geçirilen motor ýarşy. Her ýarşda bolmany 3-4 san adam helak bolýar. Aradan çykýar. Awariýa köp bolýar. Şonýal problema. Bolmany bir san adam trambalýar. Gara şonýal howply ýarşy hiç kim sürüjü bolanok. Ahyr saka içip oturan dostlaryny 6 sanany bir düşündirýär şeýle. Ýarış ýeňilçi bolsaň kän pul gazanýan diýip. We muň ihlatynyň netijesi ýarışda ýasan 6 motorunyň 6dan birinji ýer alýar. Dünýä rekordy şo güne çenli şo ýarışda 6 motorym birinji ýer alýan marka umuman görünmedi. We dünýä bazary Honda paýda goýdy. We ýeňişe bagyşlap şol 1959-njy ýylaky ýeňişe bagyşlap 1959-njy ýyl Gutormanka Honda Super Cup ady bilen bizi tanayan Honda motorlarymyň ilkinji dizaýny başlaýar. Şol dizayn 1959-njy ýyldan 2017-nji ýyla çenli 100 milyon sany satyp amalaşyrdy. Maşinlarda ýene bir zatlarda 10 ýaly sewdan sifir ýok. 100 milyon sany motor satyldy. Honda Super Cup çykan ýyldan başlap Honda hiç ýyl ýagdaýda özüniň zadyny tawaryny reklama etmedik. Ýeketek marka diňe satyn alyjylar özleri reklam eden Honda kompaniýanyň özüni bir gezem reklam etmedik. Motor zavod önümçülüge ýetişenok. Amerikada bir ýerde biznesmen ba bolsa Honda kompaniýasyna bar puluny ýatyryp başlady. Sebäbi ulanıcılara yetişip bolanok motor satmakta. Şo derecede. Bir zat diýär, Saytiro Honda'ň bir zadaga har gelýän eken. Men bu satýan ujypsyzja bahadaky dwigatelim bilen giden pul gazanýarlar diýär. Men bularyň pul gazanýanyna görüpçülük edem, gazansınlar ýöne näme üçin arzan satyp bolýarka adamlardan örenken pul alýarlar diýär. We dünýä bazaryna markalaryň bahasyny düşürmek üçin avtomobil örümçiligine başlaýar. Honda Civic'in tarihi başlaýar. Honda Civic. Şeýle bir zat edilýär. Soytiro Honda näme diýär? 3 tane Fox Group bolsa 3 tane aýratyn komanda. Hersini Ýaponiýanyň 3 ýerine paýlaýar. Aýratyn birekden aýratyn Fox Group'dan wezipesi. Dünýä bazaryna şol günlerde 77 tane avtomobil markasy bar eken. Honda'ň öňkü taktikasy bardy. Amerikan bazaryna 12 tane motor alyp sökdi bilen. Şol oyun 3 tane komanda oyunçu her aýratyn 77 markan 77-sinden barlap başlaýarlar. Bellenen wagt gelýär. Her ýere uradylan 3 tane Fox Group'a bir ýere jemlenýär we Honda'ň öňüne her aýratyn Fox Group'dan şowr modeli meňdeşirek modeller gelýär. Üçüsini birikdirip Honda Civic ýasaýarlar. 3 ýyllap ýygy derli dünýä bazaryny döwýär. BMW, Mercedes, ýene bir zat hiç bazar oýnanok. Şo derejede bazar döwýär. Bazar döwmek bilen çäklenmän 3 ýylyň tarihdaky iz goýan avtomobil modeli adyny alýar. Honda Civic. Garaz Honda'ň maşinany şeýle bir derejede tanadan marka. Nädip 3 ýyllap dünýä bazaryny döwendirýär? Nissan bilen Toyota'ny prosto 65% söwdasyny ýatyrýar. 65% galan markalardy umuman aýtjak, şowrda umuman aýda oturmalar. Şol döwürleriň iň hadawaý markasy şol keti. Näde beden röýdýän? Şeýle bir zat etdi. Kimme modelleriň iň köp satýan modelinden has çydamly we has amatly bahasy bilen halky begendirdi. Ýene de berek tanışdyran Honda Civic 2020 model bir degemem ýok. Türkmenistanyň men elimde dur arkaýyn gelip sowda edip bilýäňiz. Oňşykma, garaşyk ýok. Ona dowam edýär. 1989 Honda modelleri, Honda motorlary, Honda dwigatelleri, Honda avtomobilleri dünýä bazaryny prosto ele otur. Koýunlary dogry ýerine ýetirli. Ýene de täzeden inni Ýaponiýa däl, inni ýer ýüzüniň 3 bölegine 3 tane aýratyn komanda uradylýar.
Yine de täden maşin, avtomobil dizayni, avtomobil modeli öndürmek boýunça wagt belenen wagtda 3 sany aýryten komanda gelýär, fokus gruppa gelýär, hödürleýän maşinlary primerni ortarak bir-birine meňdep duran, meňdeşirek karakter boýunça, zat boýunça meňdeşirek modeller we muň adyna da Honda Accord goýulýar. Accord sadırnaları bilýändir, Accord tutulýar, 3 sany, 4 sany knopka basylýar. Bular 3 sany fokus gruppaň birigmeginden tarlaşykly emele gelen avtomobil modeli Honda Accord. Honda Accord'um hatta çiwişdenem ulusynlyga ýetdi. Yer ýüzünde en köp satylan, şol ýyllarda en köp satylan avtomobil modelini urlýar. 1989-nyň avtomobil bazary. Şeýlelik bilen bir näçe modeller öndürýär, taryhda ýyl goýýar. Saytiro Honda 1991-nji ýyl 5-nji awgustynda ýaşaýyşyny tamamlaýar. Bu ýagty jahany gözüne ümýär. Ýöne ýylyna şeýle bir zada goýýar. Reklama wajny däl. Söz bermek wajny däl. Erkek oglanyň karakterini, hakyky erkek kişiniň karakterini boş görlänek, diňe edip görkezýän karakter galyrýar ýylyna. Soytiro Honda şeýle bir adamdy. Hatta imperator öz ýanyna medal bermäne çağırýar. Näme üçin medal berilýär? Yaponiýany krizisden galyran markalaryň içinde inqilablarynyň biri bolup Honda döwlet özleriniň paýlanan nişany bar eken, şol Yaponiýany galyran adamlar höküminde şol nişany almana baranda da hatta başlyk şonça markanyň başçygy bolup oturka öz ustahanatyndan çykyp jaketçigi bilen, ýaglyca jaketçigi bilen imperatordan öz medalyny alyp gaýdy. Gara şonýaly eşige zadan üsernek bar maksady diňe iş. Hemişeki bolşýaly biziň videolarymyzda soňra çenne görenler ýakyny ol. Söwda we biznes paralajeniýamyzdan ulup bolmadyk sowgatlar garaşýar. Sowgat gazanma mümkinçiligi. Sonra o şeýlerak. Men Ýewropada geçirilýän motor ýarşy barada maglumat berdim. Ýöne Ýewropanyň imini niretinde yerleşýän aýtmany geçdim we motor ýarşynyň adyny aýtmadym. Motor ýarşynyň ady kimde nirede geçirilýändigini dogry jogap ilkinji bolup dogry jogap berene biziň ýakyny ýol we söwda paralajeniýamyzdan size ulup bolmadyk sowgat. Komentarda jogap berýän hemem öz liçkaňyza ýazýan gaýrat et liçkaňyza açyk goýun ýeňijiler siziň nomeryňyza jaňa dip sowgady erterler. Onda indiki videolarda görüşýänçä, häzirlikçe hoş, sag bolun.